Russiýanyň Saratov tewitinde Türkmenistanda wagty uly mukdardaky maliýe kezaplygyna gatnaşandygy aýdylýan Türkmenistanyň raýaty saklandy. Ony Türkmenistany deportasiýa etmek gözüňinde tutulýar. Bu barada 9 ýanwarda Saratov KP.ru nesiri ýerli prokuratura salgylanyp habar berdi. Deriňewiň maglumatyna görä, şahsiýeti aýdyňlaşdyrylmadyk erkek kişi 2022-nji ýylyň iýul-sentyabr aýlary aralygynda Daşoguzyň Görogly etrafynda özüni bankyň içgäri hukmynda tanışdyryp adamlara kredit almagy, kartlaryndaky pullaryny naklaşdyrmagy we ýysa ýerleşdirmäge himayet edip biljekdigini aýdypdyr. Netijede onuň watandaşlaryndan aldyw ýoly bilen jemi hasapda 267 000 manat alandygy aýdylýar. Maglumatda onuň Russiýada gidilenjek bolandygy, emma geçen ýylyň martynda Saratovda polisiýa tarapyndan saklanandygy aýdylýar. Prokuraturanın barlygy onuň öz ýurduna ekstradisiýa edilmegi boýunça päsgelçiligi ýüze çykarmandyr. Häzirki wagtda ol tutukluk astynda saklanýar we Türkmenistana iýerilmegi boýunça dokumentler taýýarlanýar. Bu waka barada Türkmenistanyň bir gözükçülük astyndaky media teristleri habar bermeýärler.